Berşi. Ýalňyşyp bir adam gyblaň tersine namaz okyda diýipdir. Namaz näpürüm bolýar diýipdir-de. Indi o-da hamana aşak bak okymaly-da, bi ilerik bak okypdyr. Bu haçan tapylýar? Bir adam şeýdip başy aýlansyn öýde. Mümkinçilik bar. Sapara gidende kän gürrüň tapylýar. Gyblaň nireligini bileňok. Gyblaň nireligini bilmän duran ýeriňde, awal başdan soramaklyk gerek töwerekde adam bar bolsa. Soramana adam ýokmy? Depäňi gözlärsiň, sagyňy gözlärsiň, soluňy gözlärsiň, Güni gözlärsiň, Aýy gözlärsiň, ýyldyzy gözlärsiň, bir mezende bilen, ülker bilen bir zat bilen tapsaň, şi mezende bolýa diýip-de, oýlanyp namaz okaýan bolsaň, eger aşagyň ýerine ýokarykda bakan bolsaň, namazyň dogry, şony oýlanyp okypdyrsyň. Emma ýok, oýlanmadyk bolsaň, oýlanmadyk bolsaň, soraman adam bar, soran zadyň ýok. Soraman adam ýokda bolsa, hiç bir oýlanan zadyň ýok. Namazyňy okysaňda hata gitseň, namazyň ýamaşlardan okyma bolýar. Elbetde özi gybla diýlende dogry gybla bakmaklyk-da şert däl. Hamana gotup nabama mobaýlyň üstünden zadyň üstünden ine dogry şu gybla diýse bilýän şu şeýleli. Şeýle bakaýyn indi. Dogry şu gybla bolsa. Sen indi oýlanyp dursuň, zat edip dursuň. Ýa oýlanma, oýlansaň sende muşkil ýok. Oýlanman şimedinde durup dursuň. Ýeşimeden 45 de 45 ne çelipenç bar ahim haki ýüze 90 näde dogry beýläk bakma diýip bilýäňmi şu 45 şimeden ne bolýar şimeden baksaň da oýlansaň oýlanmasaň gyblaň şu mezende düşen bolsa onda bar ahim ol namazyň näme boldugy elbetde ýalňyşmaýyn bir gürrüňi gyblaň bilmän duranda hedmin oýlanmaklyk ýöne musulman dogan gaty gerek ýöne hawa bir musulman dogan.